Türkmenistanda daşary ýurt telekanallaryna tomaşa edýän ilatyň sanynyň barha artýandygyny, munuň bilen bir wagtda türkmen dilinde däl-de türk ýa-da rus dillerinde gürleýän adamlaryň hususan-da ýaşlaryň barha köp göze ilýändigini Azatlygyň ýerli çeşmeleri aýdýarlar. Türk telewizionysyny, filmlerini tomaşa edýän ýaşlaryň türk dili medeniýeti aňyny giyirip, hatta häzir mektep okuwçylary öýlerini, mekteplerde öz aralarynda türk dilinde gepleşip başladylar. Dip Azatlyk radiosynyň adynyň efirde agzalmazlygyny soran daşary çeşmesi gürrüň berdi. Ýurdun tas ähli vilayetlerine diýen ýaly sapar edýän ýeni bir çeşmämiz türkmenistanylaryň öz aralarynda türk dilinde gepleşmek bilen baglanşykly ýagdaýyň Lewap, Mary we Ahal vilayetlerinde hem gaýtalanýandygyny gürrüň berdi. Men eneleriň öz çağılary bilen ören gowy derejede türk dilinde gürleşýänligine ençimegedek şahit boldum. Bir gezek Türkmenistandaky kafede ýaşy 40-a ýetmedik iki dinanyň Istanbulyň öýlerinde galdyran täsiri barada türk dilinde gepleşýänligini gördüm. Marda bolsa aýallaryň we çağılaryň öz sözleşine türk sözlerini goşup, ýagny garaşdyryp gürleşýänligini eşitdim. Meselem, aýakgabyň barmy diýip soramagyň deregine, aýakgabyň barmy diýip soraýarlar. Munuň aýdylşynda o diýen uly tapawut bolmasa da, öň bu adaty däl kabul edilýärdi. Häzir bolsa bu gepleşik dilinde kada öwrildi. Dip adlandyrylmadygyny soran çeşmämiz aýtdy. Azatlygyň çeşmeleri we käbir dilçiler bu ýagdaýyň Türkmenistanyň döwlet telekanallaryna görkezilýän gepleşikleriň hiliniň ilatyň islegini kanagatlandyrardan ören pesleg bilen baglanşyklydygyny ünsü çekýärler. Olar syýasy propagandada diliň çäklendirilmeginiň adamlaryň özüni beýan edenlerinde köplenç başga ýurdun sözlerini öz sözleýişine girdmegine sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Biziň telewiziniýe öz tomaşaçylaryny we metbuat hem öz okuyjylaryny mundan ençe ýyl öňe ýitirdi. Daşawuzda türkmen telekanallaryna tomaşa edýän tas ýok. Resmi metbuatda, telekanallarda halkyň aladasy, problemasy, ilatyň iş bilen üçünçüligi barada aýdylmaýar. Adamlary gyzyklandyrýan gepleşikler hem ýok. Oňa derek arkadagyň kitaby, onuň propagandasy edilýär. Onsoň adamlar daşary ýurt telekanallaryna, ilatyda türk telewizionysyna tarap ymtylyp öz islegilerini bu ýerde kanagatlandyrmaga synynşýarlar. Sebäbi bu telekanallarda gowy seriallar, aýdymlar, şowlar görkezilýär. Halkyň problemasy daýdylýar. Biziňki ýaly ýasama gepleşikler ýok. Dip daşawdaky çeşmämiz gürrüň berdi. Şol bir wagtda käbir dilçiler, enatalar we muallimler ýaş nesliň arasynda türk dilinde gepleşmek tendensiýasynyň güýçlenmegini alada bildirip, munuň türkmen diliniň ýetip gitmegini getirip biljekdigini aýdýarlar. Bu ýagdaý dowam etse ýene de sanlyca ýyldan türkmen diliniň gitip gitmegi hem mümkin. Munuň öňüni almak üçin telewizionyadaky gepleşiklerde ýaşlary gyzyklandyrjak ýa-da ilatyň problemasyny gozgaýan gepleşikler görkezilmeli. Türkmen diliniň üstünde işlemeli. Resmi gepleşiklerde ilatyň sözleýiş dilinde ulanýan ýöneki sözleri ulanmaly. Problemalar aýdylmaly. Häzir syýasy propagandada bolşýaly türkmen dili çäklendirilmeli däl. Dip adynyň aýdylmadygyny soran 54 ýaşyndaky muallim aýtdy. Ýeri gelenine bellesek türkmen prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň özü hem wagtal türkmen telewizionysynyň işine nägilelik bildirip, onuň mazmun taýdan kämilleşmelidigini tekrarlap gelýär. Emma prezidentiň agla we bellikleri ýurdun gadanýan üstünlükleri diýilýänleriň wasbyny güýçlendirmekden ibaret bolup durýar. Şol bir wagtda media azatlygyna gözegçilik edýän halkara guramalary Türkmenistanyň media azatlygy boýunça dünýäniň iň yaramaz ýurtlarynyň arasynda agzalýandygyny, döwlet mediasynyň häkimiýet başyndaky rejimiň bähbidine propaganda maksatly ulanylýandygyny belleýärler. Sözümizin ahirine bellesek Türkmenistanda türkmen diliniň doly döwlet dili durumuna eýe bolanyna 25 ýyldan gowrak wagt bolup, häzir Türkmenistanda 7 6 nasyr ýaşlyk miras Türkmenistan Aşgabat Türkmen owazy, Türkmenistan sport telekanallary we 4 çar tarapdan miras, owaz we watan radio kanallary işleýär.